Ähli dünýä ýalkymly salam. Umida ýene-de sen biziň kanalymyza geldiň. Haýyş sen bize indi öz hereketleň barada aýdyp ber. Özüň näme agyrlyklardan zatlardan geçeniň barada aýdyp ber. Täzeliklerde çykanyňy aýdyp ber. Häzir interwýu-da berdiň neme üçin nastoýaşýe wremýa üçin. Geljekde ýene-de başga ýerlere interwýu bereris sebäbi uje bize täzelikler ýazyp başladylar. Imенно sen barada. Hawa. Başda şu sözüme başlamazdan öň saňa köp köp sag bolsun aýtjak. Bizleriň ýanymyzda durup şu eliňden gelen hemme kömegi edip otyrsyň. Gije gündiz demeden edip duran işleriňi görüp otyrys. Köp köp sag bol şunuň üçin başda şuny aýdyp geçeýin. Bu biziň borjumyz, Umyda, bu biziň borj hemmämiziňem. Bärde men, sen ýa-da başgalar diýen zat ýok, bu biziň borjumyz. Biz daže biri-birimiz bilen ylalaşmasagam, biz bir-birimiziň ýanynda bolmaly. Ine, Azady alyp gidende, Merdany alyp gidende, ine şeýle zatlarda hemme zady ýatdan çykarmaly-da, halkyň ýanynda durmaly. Senem halk, menem halk, hemmämizem halk. Saňa-da ýalkasyn. Şu Azady, Azady aýdaýyn men hiç gürleşip görmedim, ýöne wideolaryny görýärdim. Şu alyp giden wagtlary gaty gynaldym. Şu ertir ir bilen turdum, birinji işim şu boldy. Azat üçin çykyp wideo näme etdim, çekdim dany, paýladym hemme ýere ýutublarda, Oli Çarina goýdy kanalyna, Halmyrat aga goýdy kanalyna. Şuny aýdaýyn dedim, aýdyşyň ýaly dogry, hemmemiz bir bolmaly şu şunuň ýaly kyn günlerimizde. Indi men soraňdan başlaýyn. Şu ýaňky interwýu beren ýerimizde hem aýdyp geçdim. Ine 2000 2019-yň soňy 2020-nji ýylyň başlarynda men bu herekete girip başladym. Başlarynda men bu herekete geçip başladym. Şu oglum, uly oglum armiýadan gelen wagtlary eje ýanyňa geleýin bir özüň gynalyp otyrsyň dedi. Men gelip kömek edeýin saňa dedi. Bolýa dedim. Soň ýoluna bilet aldyk, geçirmediler. Hiç bir sebäpli ýok, geçirenler ýok. Soň meniň hem gaharym geldi. Gaharym gelip şu zatlary soň şu öňümden çykan başda Azatlygam izledik bizler, Düýejinem izledik. Şu kim kanala çyksa şu Türkmenistan näme üçin bezakoniýa bolup duran ýurduň içinde şuň ýaly adalatsyzlyklar bar. Adamlaryň aýdan gepleri kulagyňa ýakýar. Şu aralar soň protestlere çykmaly diýip başladylar. Şu şu wagtlar soň Halmyrat aga öňümden çykdy. Halmyrat agany diňledim. Maňa biraz düşünjem aklyma uýup näme edip başlady Halmyrat aganyň aýdan zatlary. Soň şuny izläp başladyk. Soň şu wagtlar proteste çykmaly diýen pandemiýa başlady şu döwürde. Pandemiýa döwri başlady. Soň meniň oglumyň yza gitmesi, aeroportdan geçirmesi, pandemiýa döwri, işsiz galdym. Hiç bir konsullyk işgärleri, bizleriň ilçiler, Türkmenistanyň konsuly hiç bir bizleriň Türkmenistanyň watandaşlaryna hiç bir ýardam eden, kömek eden ýok. Ne pasport tarapdan, ne ne bu näme diýerler? Bärde türklerini görýäs, başga döwlet özbekleri, gyrgyz, başga döwletlerden bar. Konsul işgärler, konsullar kömek edýärler. Ýöne bizlere hiç bir kömek ýok. Işsiz otyrys, işsiz galdyk. Ine şu hemmesi üst üstüne soň näme boldy? Arakdan ölen 60-a ýakyn türkmen watandaşy, Türkmenistan watandaşy öldi. Şulam üstüne goşuldy. Soň 27-nji aprelde 2020-nji ýylda Lebapda, Çarjowda, bir-de Maryda tebigy betbagtçylyk boldy. Hemmesi üst-üste geldi. Meniň goňşularymyň, meniň öýüm, özümiň hem öýüm, goňşularymyň öýi, garyndaşlarymyň öýi, näçe bir ölümleriň habaryny aldyk. Soň şulardan ugradylan habarlary näme etmäge wagtlar ildeşlerimiz ugradýar, ugradýarlar, ýöne ekranlara goýmaga ýol berenleri ýok. Näme hakky bar? Bularyň näme hakky bar? Adamlar siz habarlara çykarmaýaňyz. Žurnalist diýerler, žurnalistler hiç kim sesini çykarmaýar. Ýöne prostoý halk öz başardygyndan wideo surat ugradan wagty näme üçin siz olary alyp içeri atýaňyz? Näme hakyňyz bar? Şu zatlar hemmesi üste-üste toplandy menem ýüzüme o wagtlar gorkýadym dogry hemme gorkan ýaly menem gorkýadym. Ýüzümi ýaşyryp men ses ugradyp başladym Halmyrat aga 2-3 sany ses ugratdym. Soň protestlere çykmaly dedim menem gorkam ýok gorkuljak zat ýok näme üçin diýende her kimiň hem bir söz azatlygy bar. Sen şu prawitelstwodan ýönetimden närazy bolsaň sen bu zatlary dile getirmäge hakyň bar. Bu zatlary Türkiýä gelip bizler öwrendik. Adamlardan öwrendik. Biz Türkmenistanda wagty kanunlarymyzy bilmeýärdik bu zatlary. Söz azatlygy bar, kanunymyz bar, hakkymyz bar bu zatlary bilmeýänimiz üçin Türkiýä gelip öwrendik, gözümiz açyldy. Bu zatlary aýtmaga hakkymyz bar diýip menem patronymdan izin aldym, ýagny jogap soradym da çykdym, birnäçe protestlere çykdym. Ine şundan soň az-azdan adamlar köpelip başlady, agzybir bolup başlady. WhatsApp grupba açdyk, Telegram grupba açdyk. Şunuň bilen köpelişip başladyk. Soň bir DWT diýen bir e, näme geldi, orta çykdy. Ine şu bilen soň asta-asta adamlar e, uzaklaşyp başlady we sowuklyk dörep başlady adamlarda. Soň Kemine bilen tanyşdyk, Halmyrat aga bilen gürleşýärdik. E, soň şu bilen HSM komitetine, Milli halas ediş komitetine girdim, dernek açdyk şu wagtlar. Dernegiň dernek guranyňam biri men, golum gol çekenim. Üç sany türkmen bardy, onuňam biri men. E, 2017-den 2017-de geldim. 2017-den beri men e, hiç bir kaçak galam ýok. Dokumentalny, şu waka çenli dokumentalny işläp ýördüm. Ine 4-5-nji ýyl men ekrana çykyp gürleýän, şu bezakoniýalar, adalatsyzlyklary, haksyzlyklary ekrana çykyp ýaşaýan zatlarymy, kynçylyklarymyzy çagalarym bilen, iki çaga bilen nähili gün görenlerimi, gaýnanamyň öňün öýünde öýsüz galanlarym, çörek ýapanlarym, gören azaplarymy çykyp aýtdym. Bu dogry, ýaşaýan zatlym, näme üçin diýende men ýaşadym ony. Ýaşanymy bilýän. Çagalarym armiýa giden wagty, gulluga giden wagty nähili edip maňa jaň edip pul soranlary. E, gulluk o. Siz bakmaly, siz hökümet bolsaňyz gulluk e, askerleri bakmaly sizler. Näme üçin çagalarym menden pul soraýar? Näme üçin çagalarym kesel boldum diýip menden aglap pul soraýarlar? Ine şu zatlar hemmesi üst üstüne üst üste geldi. Men en sonunda çykyp aýtmaly boldum. Ine 5 ýyldan bäri men ekranda 4 sany kanalda meniň YouTube'da wideolarym bar, goýulýar. Ýüzlerçe wideolarym bar. TikTokda öňüne kysa-kysa wideolar, bir minutlyk wideolar goýýardym. Soň ekrana çykyp e, halky toplap, adamlary toplap gördüler. E, bu zatly adamlar köpelişip başlady, toplanyp başlady, gelip başladylar. Jaň edýärler. Bize goşulýarlar. Şuň ýaly ekranlarda ildeşlerimiz bilen çykyp gürrüň edip başladyk. Kanunlary okaýas. Kanunlary, protiv kanunlary okaýas. Aýdyp berýäs. Şuň ýaly. Sag bol Umida. Gaty dogry aýtdyň. Men şu ýerde bir zady goşjak. Bizde näçe näme bolsa-da, men nämä guwanýan, aýallaryň şeýle berk bolanyna. Imенно aýallar. Bärde ýaşlaram şeýle zat edenaklar, erkeklerem beýle zat edenaklar. Imенно aýallar. Näçe biz şeýle kynçylyklardan geçsegem, zat etsegem, her wagt aýallar geldi. Ýanymyzda durmaga, berk durmaga, zat etmäge. Dogrumy? Hawa, dogry. Gaty dogry. Çemin näme üçin? Aýal dedigiň bir ene. Ene. Ene çagasy üçin geçenem gepleşigimizde aýdyp geçdik. Ene çagasy üçin her hili rola girer, her hili gynçylygy gözüniň öňüne alar, hemme zat eder çagasy üçin. Öý maşgalasy üçinem, çagasy üçinem hemme zat eder. Şunuň üçinem bular aýallardan gorkýarlar. Aýallardan gorkýarlar. Häzir ine menden gorkanlary üçin, menden gorkanlary üçin meniň oglumy yzyndan kowaladylar, näçe ýyllap yzyndan kowaladylar. Näme üçin kowaladylar? Men çykyp ekrana gürlänim üçin, oglum armiýadan kynçylyklary çekip gelip, ene dedi, iş ýok, güç ýok, näme iş etjegimi bilem ýok, sendenem pul soramaga utanýas biz dedi. Erkek oglan, utanýas dedi. Näme iş etjegimi bilem ýok dedi. Ine bärde bu e, haksyzlyk bolup duran, bärde bu ne haksyzlyk bolup duran, şuň ýaly zatlar maňa suratla bazarlary surata düşür ugratdy, köçeleri ugratdy, laý bolup ýatan tualetlary ugratdy, surat wideolaryny. Soň bir gezek e, bir klasdaşynyň maşgalasy 8 sany çagasy bar eken, ejesini işden çykarypdylar. E, bir sany komnatasy bar, o komnatadanam öý berýäs diýip ýalan ýalan gepläp, ýalan näme edip gol çekdirip öýdenem çykarjak boluplar bir sany komnata öýden. Bir komnatada 8 çaga ejesi bilen ýaşaýar. Şuny oglum ejesi klasdaşynyň ejesi haýyş edipdi ogluma. Şulara aýt täzeliklere çykarsynlar. Zerre şuny gynaly otmaz hem işden çykdym hem öýden çykarýarlar diýeni üçin meniň oglum şu habary ugradany üçin soň yzyna düşüp başladylar. Hem meniň sesimi kesdirmek üçin, Hem oglumyň e, sesini kesdirmek üçin. Ine şundan soň oglum ine geçen ýyl 2024-nji ýylyň 8-nji ýanwarynda tutup, fewralyňam 25-mi 26-symy, häzir çislosy ýadymda ýok, türmä basdylar. Ine bir ýyl boldy, oglum türmede otyr hazir. 3 ýyl türmä ber näme etdiler, basdylar. Sebäpsiz ýere. Ogurlyk etdiň diýip. O oglanam dostam birden çykdy o oglan, nirden çykanynam bilmeýäs. O oglany tanamaýas. O oglan dost diýip yzyna düşüp ýöredi. Soň meniň pikirimçe o şunuň ýaly bir gurnalan oýun yzyna düşürip gije saat bilýäňiz bizlerde 9-dan soň daşara çykmaly däl. Ýöne oglan saat gije 2-de oglumy daşara çykaryp, şuny gezeli gezeli diýip çykaryp magazin ýanyna gidip bir gapysyna näme etjek bolan şu wagtda oglumy tutup alyplar, oglan gaçyp giden. Oglum tutuldy. Ine şu souçastnik ýaly edip ine 3 ýyl iski ýok. Hiç bir ogurlan zady ýok. Hiç bir ýani dokazat edip bilenleri ýok. 15 minut sud boldy. 15 minutyň içinde ogluma 3 ýyl kesip türmä ugratdylar. Äzine Türkmen Türkmenabadyň Seýdi şäheriniň Seýd türmesinde ýatyr. Açyk türme. Smita bärde aýdaýynmy menem 2017-den 2018-e çenli Türkmenistanda gezenimde meňem yzymda sležka boldy hemişe şeýle zatlary prowokatiw zatlary etjek boldular ýöne bärde meniň iň gowy eden zadym ýene-de aýdaýyn men ýurist bolansoň hemme zady dokumentalnyý edip çykdym Mätiýewa iberip durdum, ýene başgalara-da iberip durdum. Hatlarymam ofitsialnyý ýazyp, zat edip tabşyryp durdum. Bir zat bolsa bir hepdeden men menden ses eşitmeseň, znaçit meni uje aldylar. Tak şto srazu göni wideolary papamyň şeýle ýagdaýda bolup duran wideolar men wideolaram zatlaram neme etdim. Taýynlap goýdum-da otkryto Ne MHM görüp biler ýaly üçin spesialno nemeden imoň üstünden zadyň üstünden açyk gögerip oturdym. Men bilýärdim olaň meň zatlarymy okap oturanyny. Spesialno şoň üçin hem hemme zady bir birden hemme dokumentlary zatlary bir birden iberip oturdym görsünler diýip. Meni birden beter bassalar şeýle neme boljakdygyny. Olar basyp bilmediler sebäbi etjek boldular. Birnäçe gezek basjak boldular. Bir bir gezek oporny punktda Daşuzda, bir gezek nemede MHM-a çagyryp ýöne içeri işler ministrligi meni çagyrdylar. Papamyň wideosyny görüp ol daže holokostda şeýle wideolar bolmadyk şeýle adamlar holokostda-da olaram bol gowy neme nemetdiler şekilleri gowudy. Papamyň şekili ony içinden guradyp öldürdiler. Papamy soňky ýoluna ugratmazdan öň biz nemedende adamlar gelende Jynaza. Hawa. Papamyň jynazasyny edende şonda papamyň ysam bolmady. Umyda bize daže neme buz almagam gerekmedi. Ine şeýle içinden guradyp adamy şeýdip öldürdiler. Käbirler aýdýarlar sende hiç zat bolmady. Seň nemäňde maşgalaňda hiç zat bolmady şeýdip maňa neme etjek hak etjek bolýarlar. Siz meň mende näme bolandygyny siz bilmersiňiz. Men häli köp zady aýdamak, ýöne men şu ýerde özüm üçin çykamakda men uje 2017-de şo taý baranymda şu gruppany açyp başladym. Men meni basjagyny bildim, öldürjegini bildim, hemme zady men bildim. Bassalar bassynlar, öldürseler öldürseler diýdim. Men migrasiýa baryp, men uje Türmestanda ýaşap otyryn. Maňa tapawudy näme, men bar bilen çagalamy görüp bilemak. Bar bilen meni siz çykaraňzak, şu Türmestan şu, onda öldüriň, ofitsialny öldüriň meni, ofitsialno basyň diýdim. Gorkdular, sebäbi meň arkamda wsýotki neme bardy. Başga guramalar dokumentalny edip dogry etseň, sen özüňi halas edip bilýäň. Ýöne şu ýerde meň arkamda başgalar durdy. Halkyň arkasynda hiç kim ýok. Halkyň arkasynda hiç kim ýok. Indi ine biz gelip başladyk, ine seň arkaňda biz durus Umyda. Aýallar esasy arkaňda dur seň. Aýallar. Hökümet gorkuň siz bizi indi neme etdiňiz. Siz siz ary öýjegini dördüňiz ary öýjegini dördüňiz. Indi biz Umydaňam arkasynda durarys. Hemmesiniň arkasynda biz durarys. Siz şu häzir birini alyp gitseňiz ornuna onusy çykar. Merdany aldyňyzmy? Ine men çykdym. Meň gaharymy getirdiňiz. Indi men çykdym. Azatdan men Azady halas et etsemem wsё rawno iş edip otydym ýöne çykman otyrdym. Ýöne siz indi biziň gaharymyzy getirdiňiz. Indi halkam çykdy, menem çykdym, başga aktiwistlerem, aktiwistlerem köpeldi. Propagandada şu wagt siz ýeňildiňiz hökümet. Sizde propagandaňyz indi duranak. Hiç nemesem ýogaň. Biz ýeňdik sizi, biz utdyk. I halkara guramalarda-da biziň arkamyz bar indi. Biz eýýäm UNHCR-a ýazdyk, biz eýýäm OON-a ýazdyk, biz eýýäm OBSE ýazdyk, biz eýýäm Interpola-da ýazdyk. Hemme ýere indi biz öz adymyzy bildirdik. Bize eýýäm UNHCR-am ýazdy maňa düýnküde. Täzeliklerem maňa ýazdy. Şu gün biz kak raz Umyda çykyş etdi täzeliklerde. Indi täzeliklerem biziň sesimizi eşidip başlady. Ola bir, gork, gork sen! Türkmen diktaturasy, totalitarizmi. Gork. Indi biz öz işimizi dogry ederis, gowy ederis. Sen öldürseňem, alyp gitseňem, näme etseňem, seni biz ýeňerisem, döwerisem, aýyrarysam. Indi biz halk, biz hökümet, siz däl. Biz hökümet. Gork bizden. Arkamyzda Hudaý bardyr biziň. Arkamyzda Taňry bardyr. Şemen ýaňa şu ýerde aýtdyň-a, bizler bizlerden utulyp başladylar diýip. Ine meniň oglumy içeri atdylar, meniň gözümi gorkuzjak boldular, başaryp bilmediler. Häzir ine oglum kesel, poçkasy agyr otyr. Men şu ýerden her aý pul ugrady otyryn. Her aý liçeniýasyny almak üçin wzýatka berýän şu içerde oturanlar, açgözler bar ýa, şulara wzýatka berýän, oglum ýaşasyn diýip. Häzirlikçe şunuň ýaly edip durun. Ýöne ine men saňa SMS-lerini ugratdym oglumyň. Hemme dokazatelstwolar bar. Gijeleri aşagyma siýip çykýan diýýär. Poçkasyny saklap bilen ýok, böwrekleri agyrýar, poçkalary. Ýöne häzir ine şunuň ýaly edip hem meni her zada gözümi gorkuzjak bolýarlar. Men ýene-de gorkam ýok. Gorkmaýan men bu adamlardan. Ýaňa sen aýtdyň, ine bizler utduk dediň, sen sizler utduk dediň. Ine şu Merdan Muhammedow ildeşimizem alyp gidip gaçyryp, bizler ýene-de gözümizi gorkuzmaga başla gorkuzjak boldular, ýöne başaryp bilmediler. Merdan Muhammedow alyp gidenleri gaçyrandan soň men ekrana köpräk çykyp başladym. Onuň ýoklugyny bildirmemezlik üçin men köpräk çykyp başladym. Ondan soň oçur maňa geldi. Häzir indi meniň yzyma düşüp ýörler. On beşinji sentýabrda men 6 aýlyk kimligimi uzaltdym. Ýöne maňa ine men kagyzym göç idaresinden aldym. Dokumentim. Şu ýerde ine 29-njy awgustda maňa karar alyndan adwokatymy ugratdym. Näme bu dedim. Men 20-nji 2025-nji ýylyň ýanwarynda maňa SMS geldi Iş bankasyndan. Seniň kimligiň doldy diýip. Soň men adwokat wekalet doweris beren adwokatym bardy, şoňam aýtdym, gidip gör näme bolýar dedim. Meniň al wagtym bar dedim. Näme üçin dämde 6 aýlyk aldym. 15-nji sentýabrda alan bolsam, hany wagtym bar dedim. Soň gidip gördi, göç edarasyndan şu kagyzy aldy, ine şu ýerde ine. 24-nji oktýabrda meniň kimligim iptal edilen. Kim tarapyndan? Ankarada Büyük ilçilik, ýagny Türkmenistanyň ilçihanasyndan karar alnyp, prowokasion eýlem, ýagny prowokasiýa edýär diýip, adamlary kyşgyrtýar diýip, maňa şunuň ýaly edip meniň bir aýdan soň kimligimi alanymdan bir aýdan soň meniň kimligimi iptal edipler. Iptal karar taryhy hem 29-njy awgust. Keminäni alyp gidenden soň men köp Kemine hakynda köp gepleşikler edip başladym. Şu wagta deň gelýär. Şu wagta deň gelýär awgustda. Ine indi soň meni indi yzyma düşüp başladylar. Maňa bular bezzakon, ýagny nähili desem, nelegalny bu zat edenler. Legalny bolan bolsa maňa göç idaresinden soobşeniýe gelerdi, SMS gelerdi. Seniň kimligiň iptal boldy diýip, şu şu karar boýunça diýip. Maňa şu bankadan SMS gelmeýän bolsa men bilmezdim. Men daşara çykan bolsam meni tutsalar menem Kemine ýaly, ýa Merdan Muhammedow ildeşimiz ýaly menem alyp gaçjakdylar. Menem alyp gaçardylar. Ýöne bular ine Türkiýe bilen bular söz Türkiýe däl geçiresiz. Türkiýe Türkiýe türk milleti bilen meniň hiç bir problemam ýok. Türkiýäni bizler türk milletini gowy görýäs. Näme üçin diýende bizler şu ýerde ýaşap ýörüs, näme edip çagalarymyzam bakýas şularyň içinde. Ýani türk milleti bilen hiç türk yönetimi Türk yönetimi hem göç idaresi bilen bizleriň ýa göç idaresini göç idaresi bilen bizleriň Türkmenistanyň konsullyk ýagny Ankaradaki ilçihana agzy birleşip ikisi şunuň ýaly edip meni kimligimi iptal etdiler prowokasion eýlemde. Ýöne men emşetdim bulary suda berdim. Ine sudum suda berdim. Adymam ine şu iki dilde ine rus dilinde, iňlis dilinde doweriniz. Dört adama inanan adamlaryma dowernost berdim. Insan haklary, ine ýaňa sen aýdyp geçdiň. Ne, nire ýazmaly bolsam ýazyldy, hemme ýerlerem habar berildi. Hemme elimizde kagyzlarymyzam bar. Suduň karary gelen wagty bularyň kimiň edeni hemmesi adyam çykjak, hemmesiniňem belli boljak. Bular ha bikanun iş edip oturanlar üçin jezalandyryljaklar. Çemen. Umyda gaty dogry aýdýaň we eden hereketleňe berekella ine hereket etseňiz halk ine şeýle hereket etmeli gorkmaly däl ofisialnyý resmi ýagdaýda hemme hereketleri hemme eliňizden gelen hereketleri etmeli halk. Men nirde ýazmaly bolsam ýazyp otyryn kim nähili interwýu bermeli bolsam interwýu hem berip otyryn ine dekabryň geçen ýylyň dekabryň başlaryndady Men Şweýsariýanyň Afteblot diýen kanalyna interwýu berdim. Ine şu seniň wideolaryň gapdalyna goýarys näme berenlerim. Owadandepede türkmen zenanlaryny, Türkmenistanyň zenanlaryny nähili edip gynaýarlar, nämeler azap görýärler türkmen zenanlary. Ine şu meniň ýaly gürleýän, birazjyk kanunyň hakyny bilip, azjyk yüksek sesle gürleýän zenanlary bikanun türmeye atyp, bikanun ine köp wideolarda görkezýäs, narkotik serişdeleri getirýär, ýene muny ony edýär, muny edýär diýip türmeye haksyz ýere türmeye atýarlar. Ine şu zenanlary nähili azap görenlerini men aýdyp berdim. Şu Owadandepede müňlerçe adamlar bikanun öldürilip, bikanun habaram ýok, ölüsimi, dirisimi hiç belirsiz adamlar ýatyr Türkmenistanda bikanun. Ine şular hakynda aýdyp berenim, ine interwýusam bar, goýarys şu ýerde. Men gorkmaýan, meni gorkuzyp bilmezler. Men gorkan bolsam, ekrana ýüzümi açyp, adymy, familiýamam, telefon nomerimem goýup çykmazdym. Men Türkmenistanyň adamlary adalatly bir döwletde ýaşasyn, çagalarymyz bir adam ýaly ýaşasyn, geljegi bolsun çagalarymyzyň diýip ekrana çykdym. Men elimi daşyň aşagyna goýdum. Hem özümi çagalarym hem adamlary şu Türkmenistanyň çagalary üçin. Şunuň üçin bärde meni men adalat agtaryp çykan adam. Men bir adam, adam ýaly ýaşamak isleýän bir adam. Şunuň üçin men bu zatlardan gorkmaýan, men kanun bozam ýok. Men kanun bozam ýok. Meni yzarlamagyň ýerine gitsinler däne ýurtuň baýlygyny ogurlap oturan, çagalaryň ryskyny ogurlap oturan, maşgalalary aýry düşen, çagalaryň göz ýaşy döküp oturan, şulary ogurlap oturan adamlaryň yzyndan yzarlasynlar, meni däl. Men hiç kim hakkyny ogurlam ýok. Hiç kimiň girip kisesinden puluny ogurlam ýok. Men çykyp ekrana hakkymy, çagalarym hakkyny bar, çagalarymyň şu adam ýaly ýaşama haky bar diýip ekrana çykyp otyryn. Şunuň üçin meni Türkiýe döwleti, ýagny Türkiýe ýönetimi meni şunuň üçin Türkmenistanyň eline berjek bolsa, meni Merdan Muhammedow ildeşimiz ýaly ogurlap gidip, aňyrda meniň türmä atsalar meniň dirim çykmaz, dirim dirimi görmezsiňiz. Näme üçin diýende, bilesiňiz nämeler bolýanyny Türkmenistanda. Şuň ýaly bilip durup meni Türkiýe ýönetimi meni ugratjak bolsa, ugratmasyn. Meni bärde men öz-özümi öldürin, iň gowusy şu. Iň gowusy şu men bärde öz özümi öldürin. Näme üçin diýende men aňryýa gitsem sadeje meni däl, meni öldürensoň meniň çagalarym hem öldürjekler. Men oňa gözüm ýetýär. Şunuň üçin gorkmaga gerek ýok ildeşler. Hiç zatdan gorkmaň. Ine şunuň ýaly dokumentlary oňarýaňyz, doweris berýäňiz. Çykyp gürlemäge hakyňyz bar. Çünki bizler adam. Bize bu zatlary aýtmaga hakymyz bar. Insan haklary ýa adam haklary beýannamasynda ýazylan her kim şu ýönetimden närazy bolsa bu zatlary aýtmaga dile getirmäge haky bar. Men narazy şu ýönetimden. Häzirki režimden men narazy. Umyda sen hak ýolunda. Seň hakyňam bar, hukugyňam bar. Bu ýerde bizem şony bilip durus, şoň üçinem seň arkaňda durusam, aýdybam durus. Biziň hemmämiziňem hakymyz bar. Biz indi göni gideris-de, dowam ederis. Indi soňuna çenli ýeteris. Men şuny aýdaýyn, ýene-de aýtjak, meň goşjak zadym şu ýerde, çyndanam Umyda sen dogry aýdýaň, sen prosta ýönekeýje ene. Sen öz çagaňy gorajak bolup edip otyrsyň. Öz çagaňa bir döwüm çörek getirjek bolup otyrsyň. Sen şu wagt öz çagaňa medikament iberip otyrsyň. Onam wzýatka berip e, iberip otyrsyň. Näme üçin olar ine şu korrupsiýanyň başynda oturan nemelere garşy nemedenaklar, göreşenaklar? MHM size şu neme? Siz mal, siz sizi mal hökmünde görýär şu hökümet. MHM-ler, siz mal siz. Životnyý. Sadece e, meniň kiçi oglum türmede, ýöne hazir uly oglumyň hem yzyna düşüp ýörärler. Ine men sana SMS-lerini ugratdym, şu ýerde ýazylan. Ene men şu gor e, 6-njy otdeliň adamlary dep ýazylan. Men bizar boldum bu polislerden dep urýamyşlar oglumy. E, seslerini hem bir näçe wideomda goýdum. Seslerini hem diňlänsiň. E, elektroşoka tutanlar oglumy, uly oglumy. Indi indi uly oglumyň yzyna düşüp ýörärler. Hiç zadam başaryp bilmeýiňiz. Hiç zadam başaryp bilmeýiňiz. Men hazir ne hazir şurada Çemen bilen video çekip otyrys. Muny az büyün goýar, bilmeýän büyün ýa ertir goýar videony. Ondan öňem e, 29 ýanwar güni men Halmyrat Söýünow, Sapar Yklymow bilen şu öňünden taýýarlyk videomy goýdum. E, çekip goýdum taýýarlap. Sen goýandan soň men o videony hem goýjak kanala, HSM kanala hem, Taga kanalyma hem goýjak. Hemme nire ýaýratmaly bolsa ýaýratjak. Näme üçin diýende men geçen wideolarymda aýdyp geçdim. Meniň çagalarymdan eliňizi aýyryň dedim. Meniň çagalaryma ýene bir gezek ýamanlygyňyz degse, men bütün dünýä sesimi diňlet duýurjak dedim. Ine şuna edip otyryn men. Näme üçin dedim men ene. Haýwanam bir haýwanam çagasyna e, bir deýjek bolsa ýawrusyna e, näme dyrnagyny görkezse. Menem şunu edip otyryn çagalarym haky üçin. Şunuň şunuň üçin maňa hiç kimiň maňa elini dokunmaga haky ýok. Başaryp bilmeýäňiz. Azady şeýdip nemeden alyp gidende şonda maňa Şatlyk Şyhyýew bolýamy, ol Pälwan ýene bir zat bolýamy jelepler bir topar. Şolaram maňa basyş edip senem häzir alyp gidýäs diýip maňa bir topar ses iberdiler. Şonda şol wagt men wideo çekdim-de aýtdym siz diýdim ine siziň sesleriňiz diýdim. Siz meni gorkuzyp bilmersiňiz diýdim. Azat Näme edenini özem bildi. Biziň her gaýsymyzam näme edýänimizi bilýäs. Bizi basyryp bilýäňiz, öldürip bilýäňiz, zat edip bilýäňiz. Olam nezakonny zatlar. Ona de başga guramalar by by tarapdan siziň özüňizi iýerler. Çeýnärler. Sebäbi biz bu zatlary uje dokumentalno ýygnap otyrys. Indi ona ýetmez, geplemän oturmaz diýip diýip bolmaz indi. Indi ofitsialno resmi tarapdan biz uje şu işleri taýynlap iberip zat edip başladyk. Öňküsindenem güýçlendirdik hereketlerimizi. Ýene-de goşjak zadym şu ýerde men size aýdaýyn. Şu gezek biz öz nyşanymyza ýeteris. Şu gezek siz biziň gaharymyzy getirdiňiz. Ýene-de bir gezek aýtjak, MHM, silowikler, güýçlemeli toparlary, ýene bir zatlar, poliseýskiler zatlar. Siz Häzir bize garşy bir zat etseňiz, alty aýdan siziň özüňizi basyp otyrlar. Ana Şatlyk Şyhuýewam uje neme etdi. Başgalaram basyp başladylar. Siziň hemmäňizi spokoýno korrupsiýa diýip basyp bilerler. Siz gaýtam şeýle özüňizi halas etjek bolsaňyz, siz häzirden başlap uje halkyň arkasynda duruň. Bize uje ýetirip duruň, edip duruň işleriňizi. Käbirler uje biziň arkamyza geldi. Ba durdy. Uje bize iberip durlar, geçirip durlar i daže tohum barada-da bir topar nemeler uje ýetip dur bize. Maglumatlar. Haramow barada, Hramow diýen haramzada barada. Bularyň hemmesem Putiniň marionetkalary, oýunjaklary. Meniň haýran galýan ýerim şu ýerde Türkiýe Turany gurjak bolýar. Bizem şu Turany bizem gurjak. Biziň üçin kak raz ki şu gowy zat. Ýöne Turan diýen zat şu wagt diktatorlaryň oýunjagy bolup dur. Şoň üçin biz beýle zatlara garşy bolarsam, beýle zatlary biz goldamarys. Turan arassa bolmaly, Turan arkadaşlyk bolmaly. Turan biziň halkymyzyň arkasynda durmaly gurama bolmaly. Turan diktatorlaryň bileleşigi bolmaly däl. Diktatorlar ertir birigün ölerler. Haram ölerler özlerem. Turan diýen zat häzir biz Turana garşy. Sebäbi bi diktatorlaryň oýunjagy. Bular öz türki halklarynyň arkasynda dursa bizi dogan görseler bizi beýdip satyp oturmazdylar türk hökümeti. Türk hökümeti şu wagt mankurt hökümeti. Imенно türk hökümeti men türk adamlary nemedemak ýöne türk hökümeti mankurtlar. Bular hakyky türkler däl bular. Hakyky türk bolsalar bular uýgurlaryňam, türkmenleriňem, özbekleriňem hemmesiniň arkasynda durardylar. Bular araplary neme edip oturmazdylar birinji birinji öz türk halklarynyň arkasynda durardylar. Bizi halas ederdiler. Bular bolsa diňe araplar Palestina diýemi Laptestina, Siriýa diýemi ýene bir zat diýemi şolaň arkasynda dur. Olar bolsa terrorizm zatlary bilen neme edip ýörler, meşgullanyp ýörler. Beýle zatlara biz garşy. Biz islamistlary ýanynda durmarys. Biz diňe hak hukuklar üçin durarys we ynsan haklary üçin. Biz biziň üçin iň wajyp zat adamyň jany. Hawa, hawa. Şuda her türki halky adamyň jany üçin göreşmeli we durmaly. Hemmäm ýaşamaga haky bar. Hawa. Daže diktatorlaňam ýaşamaga haky bar. Biz diktatorlary öldürmeris. Men, men naprimer şu zatlara garşy. Bulary öldürmeli. Men biz aýtsagam, это не значит, что biz şony ederis digi. Biz hak-hukugyň arkasynda. Kanuny ýörederis hemme zady. Ýöne diktatorlar prosto tak gitmez. Hawa. Ine, e, Çemen, hemme zat kanun boýunça, hemme zat ine e, dokumentlarymyz gol golumam çekilen. Görsünler indi. Indi görsünler ýagdaýyny. Indi olar men şu ýerde aýdaýyn seniň dowerennost edeniň birini maňa berdiň birini başga nemelere berdiň. Ine şu ýerde men göni dogry aýdaýyn siz häzir hökümet bir oýunlary zatlary etjek bolsaňyz bizde uje ofitsialnyý umidadan dowerennost bar. Ynanç haty dämi şo dowerennost? Hawa. Kepilnama. Kepilnama. Hawa, kepilnama. Umida bize hemme etmeli işlere rugsat bereni barada. Siz ony tutansoň ýa-da öldürensoň ýa ýene bir zat edensoň bu zatlar bolup biler. Umida men gaty görme ýöne meň bilenem bolup biler, seň bilenem bolup biler. Şoň üçin bu zatlar hakda açykda bolşy ýalak aýdaly. Bolmasyn diýip oturmaly-da bolşy ýalak aýdaly. Hemme zat bolup biler biz bilen. Ana seň eýýäm çagalaňam aldylar eline. Öldürjek bolup. Tak şto bu zatlar bolup biler, şoň üçin siz häzir Umidany alan wagtyňyz size garşy bu polnostýu OON-a gidip polnostýu işlär. Bu uje ofitsialnyý dokument. Çemen saňa wideo hem ugratdym. Özümiň adymdan. Şto sen meniň hemme işlerimi, ýuridik işlerimi edip bilýäň-de wideo hem ugratdym. Hemme başymdan geçenleri hem wideo çekdim. Maňa bir zat bolan ýagdaýynda Özüň bileň näme etmelisini, nire näme iş etmelisini. Zaten edip ýörüs. Hazir ne ne haýsy kanaldy bu? Nastoýaşiýe wremä. BBC-den hem habar habar ugratdyk. BBC hem çykarys. Interwýu berip. Ýene-de aýtjak zadym bi täzelikler. Biz guramalara-da uje guramalar bilen ýazyşyp otyrys, gepleşip otyrys. Eýýäm seniň işleňi uje işleň ugruna çykyp otyrys. Tak şto bärde diňe täzelikler däldi, bärde OON-am bar, UNHCR, bärde OBSE-de bar, bärde daže Human Rights-am uje bilip otyr, i daže ilçihana-da uje ýetirdik. Ofitsialno hat bilen. I Ýewropeýski Soýuza-da ýetirdik. Eýýäm hemme guramalar biz saňa basyş we şeýle howp astynda seniň bolup duranyňy uje bilip otyrlar öňünden. Türkmen hökümetine men şeýle bir zat aýdyn. Siz propagandaň üstünde gorkuzjak bolýaňyz zat et ana Döwran Orazgylyjow diýeni uje Amerika gelip uje Kärizowyň ogluna Dawuda hüjüm etdiler uje uje şo zatlaram ofitsialno uje zaregistrirovanyý. Freedom House bolýamy Human Rights bolýamy Amnesty International bolýamy OON bolýamy hemme zada FBR-a-da ýetirilen. Şoň üçin siziň hemme edýän hereketleriňiz hemmesem ofitsialno uje registrasiýa bolup duran. Döwran Orazgylyjow bäri gde-to iki ýylmy iki ýarym ýylmy mundan öň geldi. Döwran Orazgylyjow Omurzak Omargulyýewi altitmekde şol primoý neme boldy. Türkmenistanyň propagandonlary Döwran Orazgylyjow bolýamy, Ala-mula mal bolýamy, Kanal 24 getiripdi ony, Ala-mula maly. 2020-de. Biz Kanal 24-de interwýu berdik, sebäbi olar bize çykdylar, interwýu beriň covid barada diýip. Şol interwýuny çykarmadylar, ýöne şondan soň srazu Ala-mula mal çykdy. We hemme barlar bolýamy, hemmesinem hemmesiniň içinde agzalalyk döretdi. Diňe agzalalyk däl-de, Ol biziň aktiwistlerimizi birinji tutdurdy. Azadyň adyny, nomerini, nirde ýerleşenini şo ala-mula mal çykardy. Seň adyny adyny aýdyp geçseň belki ildeşlerimiz köpüsi tanamaýar sen Ýok, ady onuň ady ýok. Şeýle haramzadalaryň ady ýok meň üçin, Umida. olar meň üçin hiç zat däl, olar musor. Musor. Türkmenistanyň musory. Tualethana bolýar-a, hajathana. Ana şo alamalyň ýeri şo, astenizator onuň ady. Propagandonlar. Kimler özüne žurnalist diýip žurnaşlýuhalar çykýar. Ana şolar alam-ulam mallar. Ine, birçe ady aýdaýyn ýöne Döwran Orazgylyjow açyk aýdýan şony. Sebäbi şol Azat Jepbarow we Uktam Islamkulow şol wagt 2018-de Türkiýede gezip ýören Ata Watan kanaly ýöredip ýören propagandon, ana şol Omurzak Omargulyýew tutduran. Ondan soňam başgalaram ana şol şol zatlaryň içinde şo Döwran Orazgylyjow diýen haramzada oturan. Ine şuny men açyk aýdaýyn. Sebäbi Hemme ýere gelen ýerinde obezatino şeýle zatlar boldy. Ol Türkiýede gezip ýördümi 2018-de? Omurzagy tutdular, ondan soň başgalary tutup başladylar. Juma Sapary tutdular. Farhady tutdular, Döwran Ymamgulyýewi tutdular, Maksat Baýmuradowmy şoň ady, şony tutdular. Ýene kimler? Garaz, tutulmadyk adam ýok. Daže atsyz, atlaryny bilmedik aktiwistlerimizem olaram deport etdiler tutup. Biz daže şolaram bilemzak, biz bilýäs kim bilen gepleşenimizi, ýöne olaň atlaryny zatlaryny bilmedik, indem olaryň ýazgylaram ýok, zatlaram ýok, salamam ýok, zadam ýok, sebäbi olary uje tutup alyp gitdiler. Halk gorkma, gorkma, sen şeýle geplemän otursaň, biz daže bilmeýäsem sizi alyp gidenlerini. Şoň üçinem biz sizi halasam edip bilemzak. Häzir Umyda Tüweleme malades Umida men saňa ne şu neme realno neme diýen. Elimi çarpýan потому что sen çyndanam iň dogry hereket eden. Daže Azada da men şu zatlary öwredenimde şonda Azat baryp registrasiýa zat etmedi. Sen häzir registrasiýa-da etdiň, suda-da berdiň, şony gaty gowy etdiň. Şeýle haramzadalar bilen özüniň metody bilen ýöne hukugy tarapdan göreşmeli. Senem häzir suda berdiň, iň gowy eden hereketleň şu. Ine şeýle hereket etmeli. Hemmämizem bile şeýle hereket etsek, şonda biz ýeňip bilýäs. Wede goşjak zadym ine şu häzir MHM eýýam bizden gorkup başlapdyr olaram. Olar biz barada feýk habarlar ýaýradyp başlapdyrlar. Men şu ýerde goýaryn feýk habary. Prawozasitnikler, ýuristler diýip, konsultasiýa berýäs diýip, biziň adymyzdan surat ýaýradyp başlapdyrlar. Ynanmaň, ynanmaň. Biz hiç kime resmi konsultasiýa beremzak. Berjek maslahatymyz biziň çatymyzda, çatymam ýene-de goşaryn şu ýerde. Diňe çat we-de şu YouTube kanalymda. Hemme habarlar, hemme aýtjak zatlarym. Men Facebookda ýok, hiç başga ýerlerde ýok. Şonuň üçin meniň adymdan ýa-da başga prawozaşitniklaň adyndan surat ýaýratsalar, konsultasiýa berýäs ýene bir zat diýip ýaýratsalar, ynanmaň, açmaň. Açsaňyz öz günäňiz. Bärde biz size size kömek edip bilmeris. Açmaň hiç zady. Sag bol. Umyt indi saňa-da söz. Oşoň bilen hem garaýaly. Ha, sag bol. Şu ýerde ýaňy aýtdyň-a, köp aktiwistler tanamaýas, adyny, familiýasyny bermediler, ýagny bilmeýäs. Belki olar hem deport edendiler diýip. Ine şu deport edenleriň sebäpleri çünki bizlerden o hökümet häzir goşa dyrnak içinde hökümet deýin, häzirki režim aeroporta girenden adamlary sora tutýarlar. Sora tutýarlar, telefonyny alýarlar. Ine şu bizlerden halkdan, ýagny bizlerden gorkup oturanlaryň bir nämesi şu. Subuty, dokazatelstwasy şu. Ine soňam ýene ine men häzir ine meniň yzyma düşüp başladylar. Menden öň näçem bir aktiwistler ine şu ekrana çykyp gürlänleri kowalap-kowalap alyp gaçyrdylar. Şularam meniň ýaly ekrana çykyp wideo çeken bolsa, ýa şuň ýaly dokument dowernost beren bolsa, kepilnama. Şu zatlar ine bizler yzynda durup bilerdik şuny ine nämeler, prawozasşitnikler yzynda durup bilerdi. Ýöne şulary ine Merdan Muhammedow ildeşimiz şu zatda ýetişmedi. Daže adwokat tutulyp ýetişmedi. Gaçyrdylar. Nirdelinem bu bu kampdan bu kampa 2-3 kampy yzly-yzyna göçürdiler dany. Yzyndanam ýok atyp alyp gitdiler. Şu zatlary ýetişdirip bilmediler. Ine şu bizleriň akyldan, bilimden gorkýarlar bular. Gorkýarlar. Soňam ýene bir zat goşyn. Nirä ýazylmaly bolsa ýazyldy, aýdyldy. Oglum üçinem dokument toplan oturan. Şularam goşyn dedim. Ýani bular näme etmesin? Sessiz gal otur dep. Sessiz galam ýok. Ýazylmaly ýere ýazylyp otyrlar. Ýazyp otyrlar. Şu oglum üçinem dokument toplan hemme SMS-leri hem bar. Bizlere ugradan. Ses zapisleri bar, hemme zady bar. Uj gitjek ýerine gitdi ýöne habaryňyz bolsun. Şuny goşaýyn dedim men häzir başga goşjak zadym ýok çemen. Köp sag bol çagyranyň üçin gepleşigiňe. Umyda Taňry ýalkasyn saňada güýç kuwwat saňa biz ýanyňdadyrys näme bolsada näme neme bolsada herekete bereket diýerler dowam ederis ýenede aýtjak zadym ine sen aýdýaň Merdany şeýdip neme bermediler adwokat bermediler ine şulam Türkiýe döwletiniň Türkiýe işçileriň kanunsyzlygy barada subut. Şulam geljekde ulanylar. Biz tarapdan Türkiýe garşy. Sebäbi bi bikanun işler. Bi naruşeniýe praw çloweka. Oona şu zatlary biz hökman dokumentalno hemmesinem ýygnap ýetirip otyrys uje. Belkim häzir bolmaz, onlaram bürokrat dogry. Bu organizasiýalaryň hemmesem bürokrat. Şoň üçin hiç zat şol wagt bolmaýar. Bolan wagty bolmaýar. Birje bize kömek edip biljek nemeler organizasiýalar ilçihana oňada bize uje neme etdik. Olar bilen gepleşip otyrys. Human Rights Watch we şeýle nemeler guramalar. OON we OBSE şeýle ýerler tiz etmeýärler, ýöne tiz etmese-de biziň işimiz ýerine uje ýetip dur. Biz eýýäm bir topar subutlary ýygnadyk, bir adam hakda däl, iki adam hakda däl, uje bir topar adam hakda. Azat bar, Juma Sapar bar, olaryň olar barada mende polnostýu dokumentalnyý hemme nemeler bar, subutlar. Sen bar, Merdanyň subutlary, bir topar uje aktiwistleri, özlerinde-de subut uje. Ine, näçe, näçe aktiwist alyp gitdiler eýýäm. Şolam subut. Olar özleri arkaýyn edip ýörendirler, ýöne olar özleri öz guýrugyny özleri dişlärler. Nesip bizem oňa ýeteris. Biz gaty çydamly. Türkmenler barada näme diýerler? Türkmeniň goşy dura-bara diýerler. Biz çydamlydyrys, ýöne biz ýeteris ýerine. Umida, sen uje ýeňdiň şu hökümeti. Sen uje ýeňdiň. Berekella. Şony hem aýdyn, meniň iki sany adwokatym bar. Biri adam haklary adwokat, Türkiýäniň adly belli adwokaty. Ikinjisi hem az işine-de oturan adwokat. Şuny hem aýdyp geçin. Ol 6 aý mundan öň tutuldy adwokatlar. Taňry ýalkasyn Umida. Şeýdip dowam edip durarys hereketlerimizi. Sag bol. Özüňe gowy seret. Halk hökman şu hereketleri edip duruň. Daže ýüzüňizi açmasaňyzam bize hemme subutlary iberip dursaňyz, daže sesleňizem iberip dursaňyz şolam hereket. Indi biz köpeldik, hakykatdan hem köpeldik. Maňa bir topar adamlar uje ýazyp başladylar, iberip başladylar. Umyda senem iberip dursaň maňa bir topar zatlary. Biz indi birleşdik, jebisleşdik. Indi biz ynanýan şu biziň soňuna ýetjegimizi. Şuny bir zat goşayım. Alamula, alamulalar dedin ya ýaňa. Bir wagt ýadyňa düşýär. Goşulaly, birleşeli diýe. Ine bize birleşip başladyk. Ine bunuň ýaly birleşmeli. Gaýtam bular bizi çyndanam birleşdirdiler. Jebisleşdirdiler. Magtymgulyň aýdyşy ýaly. Ahyry biz jebisleşip başladyk. Biz daže aýratyn etsegem, biz Obşi iş edip otyrys. Hemme aktiwist, her aktiwist. Şoňa-da aktiwistleriň hemmesem indi düşünip başlady. Men görüp otyryn, käbir aktiwistleriň daže çykyşlaryny, zatlaryny görýän, uje daže aktiwistlerem birazrak neme edip başladylar. Akylly hereketler edip başladylar. Ana şeýle iş etmeli. Biri-birine seretmäni, zat etmäni, prosto öz, her gaýsam öz işini etmeli. Ene şonda biz bir nemä ýeteris. Biz utarys, biz ýeňeris. Nesip edin. Arkamyzda-da Taňry bar. Ýeňdik biz oružy çeme. Ýeňdik, ýeňdik. Sag bol. Sag bol.